Salam hormatly ýurtdaşlar. Bugün 27 sentýabr 2025-nji ýyl. Bütün ýa tutuş halkymyz üçin bir adaty gün. Emma häkimeti basyp alan jenayatkar topar üçin bugünkü gün hamany garaşdyrlyk güni. Ya garaşdyrlyk bayramy. Men şu barada garaşdyrlygyň döreşi barada, kabul edilşi barada, dowam edilşi barada, üýtgedilşi barada ýyllar boýy aýdyp gelýän. Emma halkymyz ulaka bardana şu aýdylýan gatlary ýa dogry dürüst netije çykaryp bilenok. Şoň üçin şu ýene bir gezek şu mesele dolanyp gelmegi makul hasaplaýan. Garaşdyrlyk jarnamasy Türkmenistanda 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabryna kabul edildi. Kabul edenim Türkmenistanyň şol döwürki ýokary sebedi ýa aýdaly parlamenti ýa mejlis agzalary 175 deputat şuna ses berdi. Şu jarnamaň 19 maddasynyň ikisiniň awtory men deputat Halmurat Söýen. Näme üçin biz şunu 27-nji oktýabrda kabul edildi diýilen sene dolanyp geleli. Biz näme aňlady ýa bu çyslo. Ýurtdaşlar, Türkmenistanyň Jemhuriýet döwrüni hökmünde kabul edilen ýa eglan edilen güni 27-nji oktýabr 1924-nji ýyl. Ine şol günden, şol seneden başlap bizim Türkmenistan Respublikamız yani Cemhuriyetimiz öz durmuşuna başladı. Sonra ýanky tarihi wakalaryň, tarihi senelerin hem de nesillerin bağlanşygynyň arasy üzülmesin diýen niýetden uğralyp biz ýagny şol parlamentiň deputatlary Türkmenistanyň garaşdyrlyk emesini, jarnamasyny 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabryna kabul etdi. Sebäp şol 24-nji ýylyň 27-nji oktýabryna eglan edilen Jemhuriýetiň dowamaty 91-nji ýylda Türkmenistan garaşdyrlyk güni diýip jarnamany eglan eden gününe de ikisini baglaşdyryp goýduk. Tarihde şu wakalaryň dowamaty bolsun. Enne Niyaz fabrikatları el urup bilmedi. Emma Gurban Ulyň döwründe birden özleri aňyrdan karar edipdirler. Şunu 27 sentýabrda garaşdyrlyk gününi belleýär. Birinciden tarihi dokumentleň ýurtdaşlar kabul edilen senesi var. Onu üýtgedibem, ýoýubam, üstüni gömübem bolmaýar. Ýöne näme maksat bilen şular 27-nji sentýabra geçirdiler. Şonu şu neçeli Gurban Uly halka düşündirip berenek. Men pikir edýän bular şol aňyrda şol döwletimiziň dören güni var, senesi var. Şonu döreden adamlar var. Nederbaýy Aýtak, Gaýgy Atabaýew, olaň ýoldaşlary, soňraky Türkmenistan üçin ömrüni başladan alimlerimiz var. Sada adamlar var, işçi var, daýhan var, näçe nesil çalışdy. Ine şolaryň gazanan döwleti bolýar, ýa dolandyran döwleti bolýar, öýüdi gönden gön halk gatnaşmasa da şolaryň adyny diýerdi. Respublika ady bilen. Enne bular şu zatlary görüpçilik edip öz adyny ýazmak üçin tarihi ene şonu 27-nji oktýabrdan 27-nji sentýabra geçirdiler. 27-nji sentýabrda Türkmenistanyň adaty durmuş elmedam soň 24-nji ýyllar mär hasap etsegem durly ýagdaýdaky ýöne adaty durmuş bir güni, durmuşyň bir güni. Emma bular alyp şunu atalogul o döwür atasy öz adyna geçirýär.
ya öz senesini dak yaşatak näme üçin? Bulan aňyrdan niýasyň gelýän alyp gelýän çürük siýasaty bardy. Ýerde geçdi patşa bolmak, ya emir bolmak. Bu barada men ozurken aýdyp geçdim bir näçe çykyşlarymda. Şol 90-njy ýyl aprelinde ol Arap döwletlerine gidip gelenden soň niýasym emir bolmak isledi, patşa bolmak isledi. O taýdaky ýa-ni emirlen halkyny nädip saklaýany, dolandyrýany, gysajasyny saklaýany görüp, olam özüni patşa edesi geldi. Ýöne wagtyny onu ýok etdiler. Ýoksam niýasyň maksatnamasyna görä bizde bar şol döwürki bar bolan maglumatlary görä 2009-njy ýylda Niýaz özüni patşa diýip eglan etmelidi. Hemme adam şoňa taýýarlanyp ýa taýýarlyk görülýär. Şo wezipäni döretmek üçin. Ýöne 2006-njy ýylda ýa-ni bu teppäden okadylaram. Inni ýöne şol ideýa galdy. Şol patşalyk bulary arkaýyna ýatyran atalogly. 8 gezek bir pikir berip görüň. Ýurtdaşlar 8 gezek Türkmenistanyň konstitusiýasyny elurdular şolar, üýtgetdiler. Geçen 34 ýylyň dowamynda azmy, kämmi özüňiz pikir edip görüň. Hatda şu mektep kitaplarym şunça gysa wagtda içindäki durumy ýa düzümi üýtgedilýänler. Bu bolsa bir bütün döwletiň tutuş bir halkyň iň bir esasy kanun kitabı bolan konstitusiýa döwleti esaslanýan kanun, baş kanun diýip ýöne koýýardyna, konstitusiýa elurup mun 8 gezek üýtgetdi. Özüne peýdaly we bähbitli tarapy özlerine. Sebäp bilen hiç birisi ne Niýazow, ne Gurbanoğlu, ne oğlu hiç birisi kanun esasyny şol wezipeleri eýelen adamlar däl. Onu men size şu ýene bir gezek aýdyp berýär. Onu da islenlik subutnama yeterlik. Bulary halk saýlanak, halk ses berenak. Ol aňyrkylara gidip oturmaly, şoň dogmasy bar. Serdar Berdimuhammed saýlandy diýärdi. Nirden saýlanyp durar? Türkmenistanyň ilatynyň ses bermäge okuýuply 60 öterimi ýurdun daşyny talabançylyk edip ýörkä bularyň atlary, bularyň hukuklary baskylanyp bular saýlawa gatnaşdyrylmandan soňra kim onu saýlady diýip aýdyp biljek? Ýok, bu nonsens. Kanunçylyga sygýan zat da ýöne ol jenaýatkar topar ýekewinem kanun boýunça işlen gurama däl ýa topar däl. Şeýdip bular berkitmek üçin näme etdiler? Hasy ozur Niýazdan ýene de başlangyjy şondan gelýär. Halk maslahaty diýen bir kanun guramany öğretdi Niýaz. Şo halk maslahatynyň kabul eden kararlary meclise kabul etmäge degişli diýip. Ýöne Niýaz şol ikisini birikdirip bilmedi. Amma ne edine şol Gurbanoğlu edip bildi. Sonra ikisini birikdirdi. İki palataly diýip parlament diýdi. Soň gördi iki palatalyk özüne ýagy ýa düşman boljak o iki palatalyny ýatyryp ýene de ondan halk maslahatyny dikeldip ýeközüni halk maslahatyny meclisiň üstüne goýdy. Indi meclis bir zat karar çykarjak bolsa halk maslahatyndan ruhsat almaly diýen ýani. Ya ilk şolary görkezmeli, şolar oňlasa soň kanun boldy. O halk maslahaty nirden gelen ýygyny komandy ya ýykmanlar şey diýip atlandyrýar. Olaryň hiç birisini halk tananagan ya halk saýlanagan. Şumal teke bazarına barıp bazarda duran bazara gelen adamdan ya jygyrlykdan 4200 sanan getirip şu köşkde otursa şolardan ses seda çykar. Emma bulan halk maslahatyny diýip getiren goşadyrmak üçin näki delegatlarynyň ses çykmaz. Sebäp olaryň hemmesi şol 4200 sany deputat garry gurty şol boynu galystykly ýaglykly şolar hemmesi şol jenaýetkar toparyň maşgaly agzalary bir, ikinciden şolara hyzmat edýän ýalakalar ýa şolaryň çagalary.
ya şolaryň atalary, ya şolaryň eneleri. Ene birikde bular. Ene italyanska mafia diýer. Ene türkmenska mafiýasy. Ýokarda ene atalogul oty, aşak ýanyna da şolara hyzmat edýän. Bolýa şol zally 4200 ýyl ýene daşy nakly bilen alındy. Şu sistema hyzmat edýärler. Şol egni pagorlysyna çelle alındy. Şolaryň sany ýurtdaşlar 100.000 adamdan geçenler. Ähli ofis işgärlerini, büdjet işgärleri hyzmat edýän ýa-ni wezipelerini azaplandy. Ene seredin 100.000 adam, oň içinde belki 100 maşgala iň ýokary derejede ýaşar. Galanyn şolardan artan süýşen zatlardan ene özüne baýlyk ýasaýarlar. Inni bir pikir edip görýän, akla sığjak zatda. SSR ýykylyna 860.000 ilat bardy Türkmenistanda. 89-njy ýylyň ilat ýazygy boýunça. Ondan soňra ýazyw geçirilen, hak geçirildiýän ýazywyň düýbünden ýalňyş we ýalyn. Düşünýärmi? Ol 3.860.000 adamyň içinde Orsan bar, Ukraina bar, Beýleksen bar, islenlik millet bar Türkmenistanyň territoriýasyna diňe türkmenler ýaşanlar. Indi şol milletlerin içinden 30 götürüm diýip aýtsak, statistika ýok elimizde elbetde. Ýöne şol 30 götürüm diýip aýtsak ýalňyşmar ýurdy ýa Türkmenistan terk edip kimse Orsiýada göçüp gitdi, kimse Ukraina, ýene Mir Gazagystana, ýene bir bölegi Özbegistana. Garada şo taýda diňe şoma titulny millet kökmünni ýa esasy millet kökmünni türkmenler ýaşatdy. Indi diýmek bular nämetçek bolýarlar, indi şu galanja türkmenin gul derejesini saklamaly. Adam derejesinde däl, hak hukugyny üpçün edilen insan derejesinde däl, gul we garnak derejesinde saklamaly. Şoňa da getirdiler. Isle boyun alın, isle alma, isle görün, isle görmedik sıran bolun, yurttaşlar. Emma şol derece milletimiz, halkymız eýýän düşürildi. Döwletin ýurdun içinde ýeke bir işläp oturan gurumy ýok. Şu insana ýa şahsiýete kanuny bähbidini gorumagy kömek edip biljek ýa üpçün edip biljek ýekejede gurumy ýok. Ýa ýekejede şahsiýet ýok. Şoň üçin indi millet kaýyl boldy. Şu diýilen zada olar hökmen tabiýyn bolmaly. Parlamak üçin 27-nji oktýabr, 27-nji sentýabra geçirdiler. Indi şu barada men alaýyk 6 ýyl bäri aýdyp gelýän. Her 27-nji sentýabrda aýdýan şu halkymyzyň garaşdyrlyk bayramy däldir, ýa güni däldir, 27-nji oktýabrdyr, şunu unutmaň, şunu talap edin, şunu ýatdan çykarmaň. Ene şo gurrun şunu ýene-de gaýtalamaly bolýar. Bular şo senäni üýtgetmek bilen biz sizi äsgerem zatdy. Şoň ine edýän hereketi. Halka ine göni ýüzlerine şo biz sizi äsgerem zat islen zadymy edýär, edibem otur. Depäňizde şäniňem döwersem. Eger başga bolun bolsa, onu näme üçin halkdan maslahat soraryna şo. Halk maslahaty diýen bir kanun guramadı. O 4200 adamın bilir ýaly kararlary kabul etmäge haky ýok ýa teklip etmäge de. Teklip edip bilir şahsiýet kökmüni olunky o çarsakkal bar çykyş edip. Öz adynyň ýazyp bilir. Men ne plany, maňa şol aýlyk günlük gerek gal pensiýamym alyn. Men şol mesdurmuşa ýaşap dönüp öz adynyň isleri döwlete tawşyrsyň pensiýasyny. İstese de çağılır öýüne getirsin, ýa-da bolmasa da ne bitdi hani elini serip berin, geday çağılır azda şolary paýlap bersin. Ýöne şonu getirip idenekledip, eline tekst berip, şonu taýda tribunada okudyp, onun bütün şol döwletin, milletin adanyň edilýän teklip hökmüni garalmagyny soramak ol jenaýetin ulusy bolupdy. Şol jenaýeti bir näçe ýyl mundan ozal ýene de şol Balkanyň men dogduk depem Gızlarbatdan bir saqqaly ütülüniň birini getirdiler.
Biz gül ýaly durmuşda ýaşaýas. Biz indi mutgadam gerekkel, başga zatlarym gerekkä, aýryň şunun hemmejigin suwunun beýleksini, hani goý şu zatlar pully bolsun, halk gowy ýaşaýar. Hany etdiler? Halk gowy ýaşaýarmydy? Ýa şu zatlardan soň mahrum bolandan soň gowy ýaşap başladymy? Hiç zat ýok. Indi bugun getirip bir şol akyl şaşan garryň ağzyndan çykan söz bilen häzir şol her ýyl berilýän uzyp göterim pul bar. 10% ýa 10 göterim. Şol bize gerekkel bu pullary ýa-ni merhemetliğimiz başga zatlara karşılasyn. Ay millet, sizin merhemetliğiniz sonuçlu bütün Türkmenistanyň yerlisi, ýarasy baýlyklarynyň eýesi diýip özüni görkezýär. Ýöne ol eýesi däl, faktiski. Ýöne ine şular ýaly. Inni oňa bir şu her ýyl göterilýän şol 10% tinkesini dikip oturmak gerekmi diýe zerurmydy? Ine şutaýdy ine sora. Seredin? Häzir şol 10 göterimden halk mahrum ediler. Ya edilmez, ol başga görün. Ýöne şol halk mahrum edilen güni her ýyl 10 göterimi olu peşkeş edip paýlana halky. Her ýyl ýurdun içindäki inflasiýa ýa harit gytçylygy ýa yetmezçiligi bahalan galmagyny getirýär. Diýmek şo galýan bahalar bir azda kany üstüni yapmak üçin berilýän pul şol. Akly kategoriýa iýlata. Inni onum ýatyrsalar, diýmek inflasiýa 10 götermem bolup biler, 20-30 götermem bolup biler. Muň öwezimde olmakdan döwlet ýa-da özüm hökümet diýip atlandyrýan jinaýatkar topar dolu ýüze urýar. Niýe faýdyp da bir döwür. Näme üçin men halka pensiýa dölemi? Ana buna oglugylar eýelik etsin. Edilýär şol. Bu Arap döwletlerdäkin görkel. Ýöne ol aýtmada Arap döwletlerini emir her ýyl şu döwlete gelýän nebitden gazyň gelýän baýlygy paýlap berýär. Bize berilmi şol? Ýok. Berilen bolsa onu başına yapsynmy sen kömek puluny ýa 10%-in halk näme öz mertebesiniň gadyryny bilen atmy. Ýöne diýde çökörlen halk kunjary berseň emejek, kepek berseň emejek, nowatda da bir-biriniň depesine hany şänip döwüp otyrlar. Ine şo derejä ýetirdiler bizim gülýaly halkymyzy. Ana innem şol halk maslahatynyň karary bilen muny resmileşdirjekler. Eger şu 10 göterim diýip alaýlar her ýyl inflasiýa 10 göterim, şu 10 göterimden gidýän bolsa, ýene de 10 ýyldan soň halk dolu lükkeligine şol işleýän işini mugut onsoň döwlete bergili bolýardy. Hep 10 göterim her ýyl aýlyk gidilse 100 göterim şugun bar bolsa şol aýlyk 10 ýyldan soň 0, 0, boş. Onsoň hökümetiň işine mugut gidip gelen adam bolýar. Ondan şu toprağın üstünde yaşayacak halk galarmy ýa galmazmy? Men ýyllar boýy aýdyp gelýän, biz bir ajaly buyurulan millet. Şol toprağın üstünde yaşayan millet gerek däl. Ýörüýte şunu getirip atalogly ýa onun öňküni ýazyp goýdurýar. Şu milletimiz gyryp ýok etmek üçin. Olara şu toprağın aslynaky, daştöwerekdäki şu sahnanyň arasynda hereket edýän döwletler ýa toparlan wekillerini Türkmenistanyň ilat edäli toprağynyň aslynaky baýlyklar gerek. Toprağymyzyň aslynda da ana aýdyp berdiler 52 trillion dollarlyk baýlyk ýatyr. Onu gözüňe de getirip bilmersiňiz. 52 trillion dollar. Şu dollar birinjine Türkmenistanyň şuňky ilat sanalarynda 200 ýylda ýeterlik işlemen ýatandy. Emma şun abaroda salıp girdi aylap dolap yine de hazina getirildi. Onu Dubai diýdi, näme diýdi, Kuveyt diýdi, mecra orada çilim çekip durar bizim bahtly durmuşymyz. Ýöne biz bir bağışlan bahty gara millet bolup çykdyk. Öz hak hukumyza eýelik edenden, öz toprağymyza eýelik edenden sesimiz çıkarman yatanmızı özümüze behvitli hesap ettik.
Şiral Aydar da şahı Türkmen oku bolanak deyip. Ay Türkmen hiç tadı da bolanak diye netice getirdiler sol hükümetteki oturan haramzadalar. Yani biz bir tarihte ölçmeyecek, yitmeyecek, iyi kaldırın milletin nesili. Seredin Türkmenlerin kuran devletlerini ya imperiyalarını. Näme üçün soňky 150 ýylyň dowamyny türkmeni ownadyp derege yaramaz derejä getirdi. Hasan şu soňky 34 ýylyň dowamyny. Ene biziň türkmen tragediýasy diýip men şu ýerde görýän biziň ajala buyurulan milletdigmedi. Hana ene o garryn çykardylar. O zarlaqa oturan mahluklara el çarpıp kabul edýärler son her bir aýdan sözüni. Sebäp bolan halktan tapawutly öz boluşly durmuşy bar. Halk bazara giderne teňesin sanak gidýän bolsa, bular o Ýewropa şahsy samolyotda uçup gidip şu taýdan bazarlap gelýärler. Ondan soň bir olum halk bilen näme işi bar? On Qurban Ulyň Gudus aýtdy, keminämiz getirip berdi, on aýdan sözüni. Biz bir iyel halk planyny isinip. Ene şu marşo halka şu planyny itdirip iýdir botylar. Bir günler, bir ýyllar, 34 ýyl bäri. Başda gowşawrakdy, ama şol 2000-nji ýyly goýlaryna eýem, olan doňuz zonyny geýdini ýaşam. Ýöne, şular ýaly ýagdaýda biz bir reaksiýa bildirmeli. Ýurtdaşlar. Şu halk reaksiýa bildirmänsen, adamlar öz hak hukugyny soramansan, ine şular ýaly jenaýatçylykly hereketler günnäge bolupdy. Sebäp halk öz durmuşyna, öz gelejegine el bulaýar. Hemmeti diýmän? Ýok. Soňky şol 6-7 ýylyň dowamyny halk biraz göz açylyp başlady, düşünüp başlady problemaň näme dedigini, näre dedigini. Ýöne şunu aktiv goşulýan adamlar goşulajak adamlaryň enatasynyň üstü bilen hökümet göreşden iýde tesirýär. Ya maşgalasyny gorkudýar, ya özüni ürküdýär. Bizim enne bir öz kölegesine teskinip beren millete ulup barýar. Bar bizde şu mahal ýurdun daşyny men şükür edýän bir tarapdan iş diýip çykyp gaýdanyp bolsalar, bular ýurdun daşyna beýleki döwletleriň durmuşyny görüp ötüp bizim ýurtdaşlaryny. Şolar ýaly durmuşy özüne de isleýär. Isleg bar ýerine ýerde geçdi bir hereket üçin bir organ ya duygu oýanmaly adamyň kalbyna. Şol prosesten bolup dur, geçip dur, işleşip otur, ýaşlar bilen, Türkler bilen, beýleki döwletler bilen, Türkmenistanyň Ýewropa çykan ýaşlarymyz bar. Olaň bir bölegi şu işlere goşulýar ya goşulmaga taýýar. Ýöne biz bir dagynyk edip sakladylar. Ýadyňyza düşýän bolsa Niýasyň döwründe iki adamdan köp bolup ýygynaşmalar. Meselem toy ýerine, ýas ýerine hökmen, mehemen ya KGB wekil oturmaly. Şu taýda näme gurrun bolýar, hökmen şol bilmeli. Ine şeýdip bizi bir bütöwi milleti ýanky birege garşy ýa-da düşman edip goýdular. Dogan atasyň oglunyň, oglunyň atasyndan, gyýdyn enesinden, enesiniň gyýdyndan ene dürli usullaryň üstü bilen aýra düşürdiler, juda düşürdiler, bir-birine garşy edip goýdular. Bar kardeşlerimiziň hem içinde meclis azalarynyň Milli Halat Komitetinden alyp barýan iş üçin, görüş üçin, hak hukuky üçin, öz çağılaryň, akdyklarynyň gelejegi üçin zähmet çekip oturan ýigitlerimiz, gelinlerimiz, ýygyny ganylar we Türkmenistanyň ay sen daşarak dur, ay barma görünme, goşulma diýip özlerim gulgurnak durmuşynda ýaşap oturan adamlar indi ýurdun daşyna çykyp bolup duran zatlary görüp şu nägilelerini bildirýän adamlara
ya Türkmenistan täzeçe gurmukçy bolýan adamlary aňyrda gulgyrnak derejesinde ýaşap oturan halkymyz barma goşulmady ýa. Özlerim ýurdun daşyna çykan dogan arnasyň ugra diýänçe şol ujypyjy pulny her aý zar bolup otyrlar. Bizim soň nädip düşünmeli bu bolýan zatlary ýurtdaşlar. Ene şunu häzir şol hökümetiň belläne adamlary eline paýda galar, ýaşlary alaja mulaja goşuny aýajagyň tapyrdadan bolup ene paratdan geçen bolar. Şo bilenem gotordy. Halkym sesini çykarman ýene de kabul eder. Ene paradoks. Onu soň men Türkmenistana dälhana diýen ýalňyşmy, dogrymy? Başla. Ene gelip düşen guýyň düýbüşi. Men aýdyp gelýän, eger biz öz toprağymyza hormat goýan bolsak, şol döwletiň dowamatyny alyp gidýän bolsak, özümizden soňraky nesillere miras goýan bolsak ýa goýmaly bolsak, onda şo her bir derýada çyldyryp akýan çeşmeden başlaýan. En şo biziň çyldyryp akýan çeşmemiziň göz başy 27-nji oktýabr 1924-nji ýyl. Başga çeşme ýok. Bu Gurbanuly ýaly her gün bir kanun çykaryp olaryň öz bähbidini ýene de halkyň depesine şanyp oturjak bolsa, sizem halk bolup şu zatlary kaýyl bolýan bolsaňyz onu bolluk oturdy. O döwletde hiç asan ýydyly durmuş boldy. Sen şu toprağın üstündäki millet gyrılıp oturýança, üns berdiňmi şu zatlary, genosidyň gidip duran. Ýurdun daşyny ýok olanlarym, şoluň jesedini ýurda salýanlar, goý şo taýlarda ýatsyn, gabyr bolsun bize gerekkel. Ýurdun içindäkilerim inni soňky Orsiýet Ukraina garşy uruş başlanandan beri 3 ýyl ýarymlap Orsiýetyň üstü bilen Ukrainadaky uruşa mesarupga uğradyp durlar. Şo taýda erkek tohum almasyn diýen niýet bilen. Inni Belarusiýada uğradýarlar. O taýda da mesarup üçin adam gerek. Onun ýurdun içine kim alýa? Çağala bilen naçarlar aly. Olara kim eýelik edenine gelişmän nur? An aýdym bana. Eger ýurdun daşyna çykan erkeklerni şu zatlary alad etmeýän bolsa, şu zatlary görmeýän bolsa, ýa görüp görmezlige salýan bolsa, onu olaň aladasyn kim etmeli? Ýurdun içinde. Hana häkimeti basyp alarlar, edip oturun oýuny hemmäňizem görüp otursun. Bolýa ýurtdaşlar, men kän uzaga çekmeýin. Bu ýa her adam diýe öz agyran ýerini tutar diýe de bizim şu öz agyran ýerimiziň göz başy ine şu konstitusiýon düzgün tertibiň Türkmenistanyň ýoklugynyň gelip çykýar. Onuň göz görtere bozup oturan hana Atalogul. O bir prezident iki dip dolanır ýalyda goşa kelleli boldy bular. İkisinde de kelle ýok ýöne, onu bilýäňi de bar. Hana. Ýöne şonuň öýläp oturan wezipesen bir kanun, özlerinin bir kanun. Haýsydan bolsa, haçanna bolsa, Türkmenistan düzelen güni şol Atalogluň ýani ýasyň eden bergileri bar, bize siz tölemeli aýsy döwlet garşymyza çykdy. Bar hany şolaň özünden sonra olar halk saýlanak, saýlanmadyk adama da biz jogap beremzak diýip aýtmagy bizde dogry ýuridik esas bardyr. Şunu bilip goýun, ýatdan çykarma. Onu näme bu hana ulu takırdı bilen aşavatda parat geçirerler. Ondan hökümetiň ýalakalary etraplarynyň, welayetlarynyň kişirek, ulurak banket gornarlar. Ay merhemetliğimiň jany sag bolsa näme diýip o Cemal Saparwa ýalyny getirip aňyrdarlar. Gözel ýalyny getirip goşa kodarlar. Ol iki ýeke toýbaşylar bar, bularyň jyrtlarlar sahnada. Ene vesselam, şo bilen ýene de halkymyzyň bir günlük ýa bir ýyllyk taryhy puç bolup çykýan. Ýöne men elmidem aýdyp gelýär. Siz halk bolup ýurtdaşlar şu zatlara garşylyk görkezmelisiniz. Biziň hakyky araşdyrlyk jarnamamyzyň kabul edilen güni 27-nji oktýabr. Men size aýdýan elmidem soňky 6 ýyl her senede gaýtarak gelýär. Biz 27-nji oktýabrda
şu senäni bellemeler, şu sene bilen beýrek gutlamalar. 27-nji sentýabr diýil, ýani itin götüni bagyşlan bol. Toý kim belleýän bolsa şo bellesin. Şo hökümetiň ýalakalarydyr, seredin millet bolundy. Kim şuun kun erini ýerşerdik o köçäçik ýani o begenip o geyni ulja parada var ýa ýenen biri. Hemmejigi şol haram ahyrdan imitlenip oturan eýuslar. Ana şeýle gelin men şu taýdanyny tamamlaýyn. Ýurtdaşlar sag oturuň, saglykda görüşelik. 27-nji oktýabrda näsip bolsa ekrana duşsak, şu taýda da garaşdyrlygymy, hakyky garaşdyrlygymyz barada görüň eder. Sag bolun, hemmäňiziň öýünde saglyk.